Dünyada demokratik debatlara ve sahtı durmusyň eldirilmesizligine edilýän hüjümleriň netijesinde internet azatlygy gowşamagyny dowam etdirýär. Bu hem digital awtoritarizma getirýär diýip adam hukuklaryny gözegçilik edýän Freedom House guramasynyň soňky hasabatynda bellenilýär. Düýbi Amerikada ýerleşen guramanyň hasabetinde dünýäniň 65 döwletindäki internetiň ýagdaýy teljerilýär. Hasabat 2017-nji ýylyň iýuny 2018-nji ýylyň maýy wagt aralygyny öz içine alýar. Hasabatda awtoritar rejimleriň fake news, ýagny yalan habarlar bilen görüşýändigini aýdyp, maglumatlaryň akymyna gözegçilik edýändikleri nyktalýar. Netijede iň azyndan 17 döwlet online media gözegçiligi güýçlendirmek üçin kanunlary kabul edipdir ýa-da degişli taslamалary hudurläpdir. Freedom House ýurtlary 3 azat, ýarym azat we azat däl diýen toparlara böldi. Hasabatda bellenilýär dünýädäki iň azat internet Estoniýada, Islandiýada we Kanadada bolup, ol Hytaýda, Eýranda, Siriýada we Etiopiýada has köpçäklendirilýär. Hasabat döwründe Özbekistanda internet azatlygynyň ýagdaýy gowulanypdyr. Freedom House Özbekistanda häkimet başyna Şawkat Mirziýoýew geçenden soň onuň ýurdu dasar açmak ugrunda tagalla edip başlandygyny hem üns çekdi. Emma muňa garamazdan Özbekistan hasabatda azat däl diýen topara goşuldy. Bu toparda başga-da Kazakystan, Russiýa, Belarus we Iran ýerleşdirildi. Kyrgyzstan ýarym azat diýen toparda orun aldy. Freedom House guramasynyň hasabatynda Türkmenistandaky internetiň ýagdaýy barada gurrun edilmesinde türkmen häkimetleri, beýlik guramalar tarapyndan interneti berk senzura ornaşdyrmakda tanqidlenýärler. Serhetiz reportörler guramasy bolsa Türkmen prezidentini internetiň ganym düşmany atlandyrypdy.